Hemme işlerimiz uğruna olup gidiverse, Allah'dan näme sorasak, soraýşymyz ýa bize beriliverse, o zaman bu dünýäniň imtihanlygy nirde galy? Bu dünýäde kyn günlerimiz bolýar, ýeňil günlerimiz bolýar. Hemmesine sabır edip, şükür edip ýaşamalyda. Şonda imtihandan geçýäňdir. Hemişe gözel günde näme dileseň Allah'dan berir. Tu zaten Allah berýär, ýöne öz wagtynda berýär. Dilen wagtyň däl, öz berilmeli, iň gowy, iň bir laýyk wagtda berýär. Şonuň üçin häzir işimiz uğruna uğramakmy, ýüregiňiz gysýarmy, şükür edin. Bilim şu zat ýaşalmalydy, bolup otyr şoň ýaly. Şu zat hakykatda Allah maňgaýyňyzy ýazypdyr, bolup otyr. Şol imtihandan geçmäne seredin. Şol imtihandan geçmäne seredin. Durmuşymda bolan zat aýdyp berýär. Bir nemedi berdi, işläp gördüm. Öňümden bir sumka çykdy. İçinde 2 san telefon var, altın var, pul var, pasport demedi hatta. Köçen gıresinde dur. Ben aldım bunu. İçine seyrettim, telefon açık mı deyip gezdim, şifresem, benim telefonumun kodun aynı kodu da. Al gitseňem böyle. Allah bilen menden başka hiç kim yok ortamda. Ýöne men şonu etmedim. Men hemen aklıma şu geldi. Allah men imtihan edip otyr. Men bu imtihandan geçmeli indi. Görýän imtihan näil agyr. Telefonlaryň hatta koduny çeni deňde. Satyp goýup bilen telefon koduny ýitledip özüň bilýär. O zaman telefonu açtım, içinde canım gıydın diye yazıp duran nomer var eken, canım. Şuna ýagdaý tapyp aldım, getirip. Ni adresini verseň edip bereyim dedim. Ya gelip al dedim, aýtdym men ýaşagam bar, gaýra edip getirip beräýin diýdi, ejemiň zatlary. Ertip berdim. İmtihan bitti mi? Bitmedi. Ertip berdim ha. Kapısına verdim, sağ ol, nemettim. Al abla, canın sağ olsun, apacanım diýip. Yani ýaş ulay al eken. Näme dendirdi? Kapyny suwatma pat dedip yaptı. Gaharlanyp bilerdim. Dälerä näme diýen bilerdim. Ýöne düşündüm. İmtihan. Sen bu insan üçin etmediň ihlas, imtihan, Allah'ın imtihanı. Allah tapfalarında bir imtihan etti, ertip bereninde bir imtihan etti. Sen şu sınavdan geçmäne synaş. Boş ver onun eden hereketini zaten. Gidim öz-özüme ve kalbim rahatlap gitti de. Yine başınıza gelen zatlarda menin vezipem näme? Allah şöyle imtihan eden olsa menin nähile hareket etmegim meni isläp diýip biledim. Özüňiz ýoluny tapyp gitdiňiz gün.